Son koyan videonu bilsiniz ýaly kompýuterin prosesory diňe 1 ýa-da 0 kodu düşünýär. Ýöne kompýuterin prosesory nädip belli programlaryny okap bilýär. Eger bir programa dili bilen hemme zat üçin kod ýazyp bolýan bolsa, näme üçin durly programa dilleri durdulan? Java, Python ýa-da JavaScript dilleri haýsy dilin kömegi bilen durdulan? Salam dostlar. Siz bu videoda şoňa soralan jogaplaryny we Assembly, C++, Java, Python, JavaScript we PHP dilleri barada gyzykly maglumatlar bilersiňiz. ýyllarda komandalar ýazmak üçin birler we nollar ýagny binar kodlar ulanýardy. Misal üçin Hello World sözüni kompýutere düşündirmek üçin aşağıdaky 1 we 0laryň düşünürsiz kombinasiýasyny ýazmaz bolýar. Şonu biz kodlary kagazga ýazyp taýýarlap, elde kompýutere girizipdiler. Ol kodlary okamak we düşünmek mümkin däl. Kiçik programlar ýazmak üçin hatda alimler hem bu kodlary ýazmakda uly kynçylyk çekipdirler. Bu meseleni aşaklaşdyrmak üçin 1950-nji ýylda Assembly dili döredilýär. Hello World sözüni Assembly diline aşağıda görnüşde kompýutere düşündirip bolar. Assembly dili bu komandalar otomatik ýagdaýda birleri we nollary terjime edýär we bu komandalar prosesorda okunýar. Häzirki wagtda Assembly dilin başga da beýleki programa dilleri kodlar binar koda ýagny kompýuter düşünükli birleri we nollary terjime edýär. Bu ise kompilýasiýa diýilýär. Ýani programa dillerinde kodlaryň binar koda öwrülmegine kompilýasiýa, onu ýerine ýetirýän programa bolsa kompilýator diýilýär. Assembly dili kirýän maşinler, mikrotolkunly gyzdyrjylar, termostatlar we hatda operasiýon ulanlarynda BIOS'ta esasy wezipeleri ýerine ýetirýär. Emma Assembly dili bilen bu programlar ýazmak üçin köp wagt we sabr gerek. Üstüsine de ýazylan programa belli bir prosesoryň arhitekturasyna gelip çykyp, oňa laýyk kod ýazylýar we onu başga prosesorda ulanmak mümkin däl. Bu diýmek bir programany her bir kompýuter üçin aýratyn kod ýazmak diýmekdir. C dili 1972-nji ýylda Dennis Ritchie tarapyndan has ýokary derejeli dil hökmünde dürdüldi. Assembly bilen deňeşdirilende gysly wagtda köp komanda ýazyp bolýardy. Sebäbi C dilinde täze ýeňilikler, ýani funksiýalar, looplar, şertli komandalar tanyşdyrapdy we sintaksis hem sadarakdy. Assembly dilinden tapadykda C diline ýazylan programa kiçik köçmeler bilen dilli prosesorda işleýär. C diline dörediji Dennis Ritchie, Steve Jobs ýaly hormata laýyk adam. Sebäbi meşhur belki Java, Python, JavaScript, PHP diller C diline döredilen. Ýöne gynasakda onu köpçülik tanamaýar. Emma C dili güýçli dil bolmagy bilen programistler uly jawapkärçilik hem berýärdi. Kompýuterde program işine başlanda RAM-da yer eýleýär. C dili bilen ýazylan programlar käwat RAM-yň nädori bölegini ulanyp biler. Meselem öňünden başga maglumat ýerleşdirilen RAM bölüğüne täzeden maglumat ýazmagy synanyşygy ýaly ýa-da programa ýapylandan soň RAM-da maglumatlary öçürmezden ulary açyk galdyryp biler. Bu bolsa C diliniň kemçilikleriniň biri. Java, C++ ýa-da Python dillerinde bolşýaly C diline klasslar ýani synplar ýok. Bu bolsa ýazylan kody programanyň başga ýerinde gaýta ulanmagyna mümkinçilik bermeýär. C diline säwrilip dörme gaty ýahtymal. Bu dilde hem kemçilikler bolsa-da C dili iň çat işleýän programa dili. Onda ýazylan komandalar gaty wagtda ýerine ýetirilýär. Bu dil häzirki döwürde operasiýon ulanmanyň böleklerini, faýl gatyş programmalaryny, kompýuter driverleri, autolar datçyklary, dokmançylyk enjamlary we howa maglumatlaryny saklamak üçin enjamlary döretmekde ulanyp bilýär. Bu täze dil
aslında C dilindäki kemçiliklerini doldurulan görnüşdir. Ol klas häsiýetlerini öz içine alýar. Az kod ýazyp onu täsirli ulanmak we ýalňyşlykları aňsat tapmak mümkinçiligini berýär. Başgaça aýdylanda klaslar goşulan C dili diýip bolar. Bu dil Bjarne Starstrup tarapyndan 1979-njy ýylda döredilgen. Bu dil Wi-Fi, Bluetooth enjamlary, smartwatchlar, tor howpsuzlyk gurallary, VPN, simulasiýa, robotika we aýrkosmos enjamlary üçin programmalar ýazmakda ulanýar. Emma C++ dilini öwrenip ilkinji programmany ýazmak öwreniji üçin köp wagt talap edýär. C dilinde bolşýaly RAM bilen baglanşykly ýalňyşlyklary ünüsli bolmak zerurdur. Bundan başga-da C++ dilindäki kody binar 1 we 0'lary kompilasiýa etmek köp wagt alýar. Beýleki diller bilen deňeşdirilende kiçik programmany ýazmak üçin uzun kodlar ýazmaly. Java 1991-nji ýylda James Gosling tarapyndan döredilen. C we C++ dillerinde RAM-da yer ulanmak bilen baglanşykly ýalňyşyklar Java dilinde gabat gelmeýär. RAM-y arsylamak ýa-da dolandyrmak Java'da dolu awtomatik ýagdaýda bolýar. Üstesine de Java dilinde ýazylan programma islendik operasiýon sistemasynda işleýär. C we C++ dilinde programma belli bir operasiýon ulgam üçin düzülýär. Windows, MacOS ýa-da Linux üçin kody täzen kompilasiýa edilýär. Emma Java dilinde hem ýönekä işleri ýerine ýetirmek üçin köp hatarly kodlar ýazmaly bolýar. Dürüst sistemlarda işläp bilmek ukyp bilseýäpli C++ dilinden Java'nın tezligi pes. Java programmalary RAM-da köp yer eýleýär. Java bilen döredilen programmalar köplençi haýal başlaýar. Spotify, Twitter, Uber we Netflix ýaly dünýä belli platformalaryň web backend ulgamlary Java bilen gurulan. Hatda käbir ýurtanyň bank ulgamlary, NASA'nın käbir missiýa götürçilik programmalynyň bölekleri hem Java arkaly döredilen. Guido van Rossum 1991-nji ýylda Python dilini döredýär. Ol dili döretmekden maksat programlamagy täze başlaýanlar üçin aňsat, düşnükli, ilgili etmek we iş öndürejiligini artdyrmakdy. Köne programlama dilleri çyşgynly sintaksa ýedi. Python ýönekä sintaks we dinamik häsiýetiniň kömegi bilen pedal kodlary gysga wagtda ýazyp bolýar. Emma tezligi gelende Java bilen deňeşdirilende Python has haýal işleýär. Hatda has köp RAM-da yer talap edýär. Şonuň üçin mobil programmalarda ýa-da ýokary öndürejilikli oýunlarda seýrek kullanýar. YouTube, Netflix ýaly äger platformalarda video seljerme we selak kino tekliplerini bermek ýaly akylly funksiýalar Python bilen döredilen. Reddit platformasy başdan ýakdyň Python arkaly gurulan. Bu berýän hyzmatlarda bolsa Python taksinin girip ýetmeginiň wagtyny çaklamak, galpylygy ýüze çykarmak we nöf düzedişlerini hasaplamak ýaly çyşgynly meseleleri çözmekde kullanýar. Hazırkı wagtda ML-a ulanlaryň köpüsi Python bilen gurulýar. JavaScript hazırkı döwürde internetiň dil hökmünde tanalýan güýçli gural. 1995-nji ýylda Brendan H. tarapyndan Netscape browser üçin döredildi. Şol döwürde sahypalar diňe HTML we CSS bilen döredilýärdi. Ýani görkeziş bardy, ýöne interaktivlik ýokdy. Şeýle ýagdaýda JavaScript sahypalary jan bermek üçin döredilýär. Önce bir düýme bassa, ýazygy girilse, ýa-da sahypada beýleki hereket edilse, JavaScript şol hereketlere jogap bermäge mümkinçilik berýär. Meselem, düýme basylanda netijesini görkezmek,
Forumdaky ýalňyşlyklary girizilýän wagtynda ýüze çykaryp onu ulanjak duýdurmak, sahybada animasiýa ýa-da sahyba arasyndaky geçiş effektleri döretmekde JavaScript ulanýar. Häzirki wagtda JavaScript ähli web browserlerinde ornaşdyrylan, ýagny internetde gören ähli zadyň bir uji JavaScript'e degýär. Hatda iň kiçik effektden başlap, iň uly web programmalarçyly hemmesine JavaScript bar. Başgaça aýdylanda saatlar onsuz işläp bilmek. Şeýle bolansaň bu dil öwrenmek isleýänler üçin hemme zat taýyn diýip bileriz. Hiç bir goşmaça gural gurnamazdan diňe browser isleg bilen JavaScript'de kod ýazyp başlaýarmaly. Elbetde JavaScript ilkinji nowatda browser üçin düredilen. Onu Java ýa-da C++ bilen göni deňişdirmek ýerliksiz bolar. Ýöne bu dil häzirki wagtda diňe sahybalar bilen çäklenmän. Emel aňy düzmek, server programlamasy, mobile programlar hatda oýun öňdirmekde hem üstünlikle ulanýar. JavaScript'in döredilişi ýaly PHP hem web programlama dili. 1994-nji ýylda Rasmus Lerner tarapyndan dinamik web sahybalaryny has ansat döretmek maksady bilen döredildi. PHP bilen server üçin kod ýazmak gat ansat. PHP'den server köplençi Perl ýa-da C dilinde ýazylýardy. Olar bolsa kyn we gaty haýaldy. MySQL ýa-da beýleki maglumat bazalaryndan maglumatlar almak we sahybada görkezmek has ansatlaşdyrypdy. Öwrenmek, ansat we gyska wagtda ulanyp başlamak mümkin. Soralaryňyz bar bolsa ýa-da video barda pikirleriňizi tesirlerde ýazyň. Video peýdaly bolan bolsa like we podpiska düğmesini basmagy unutmaň. Gelecek videolarda görüşýänçe.